Salam hormatly vatandaşlar, assalamu alaykum. Saparağı salam öyle çağırayım. Salam hemmeler, salam vatandaşlar, salam mehriban iyileşler. Salam, öyle çağırayım, salam. Qoğumuzunuz. Şükür. İyileşler, size de salamu aleyküm. Çün yürekten ne? Bu ne boğulamız halmırat. Öyle çağırayım. Ne alıp barcıyımız? Tüyle mi? Hani? Bize de çemşirliğiyette var. Sağ olun. Yema öyle çağırın. Şuun kuğun men atı begens bilen şuun efire çıkken siz bilen sebep ilkinci nöbette atı kan adam size yani Narcan Muzafferova Ullokan salam ayttılar. Şol geçiren mitingleriniz için. Şol mitinge katmasan her bir Türkmenistanlı vatandaşımız için. Ol yaşlı, yaş kiçi, student, oğlan, kız, farkı yok. Hemmecine Türkmenistan'ın içinden kızın salam. Birinciden. İkinciden son bir sayttaki, bizim sahipamızda adamlar, ol yazırlar bir başka. Son can edip ayttır. Bizim adımızdan personelini kutlağı vardı. Bir topur gözleri yaşlı eneler can edip bağlarına salam ayttıydılar. Hemmecine yine size şu salamı bolşu ya Tanrı salamını getiriyor. Hem Tanrı yalkasını diyen solun adamlar. Katı ullokan iş ettiniz. Yine şu 28'ine yankı Amerika'nın Birleşen Ştatlarında. Ol, yani ben opozisiyan durmuşunu şular yağlı bir tolgunlurucu ya da şular yağlı bir önceli iş edileni halkara meşverini men yadıma düşen partiyaların arasında diyecek böyle. Abidine halkın öz hareketi, halkın öz cümbüşünden çıkan adamlar yine şular yağlı yine bir rezultat netice geldiler yine onun kısağını hani kongresin yine ağzası çıkış edip yine Türkmenistan'ın halkının arkasında durup prezidentten talep edip kurban olan bennileri çıkar siyasi bennileri yankı bir dini bennileri hemmecini yine şular yağlı talepler var. Katı o var. Şu başlangıç, şu işler yine sizin eden işlerinizden başlanıyor. Ben size şu an için başarıp Tanrı yalkasına ediyen bütün halkımızın, dinleyicilerimizin önünde. Enne saparağı sen ne diyecek oradan yine öyle çağırayım yanımızda. Yöne diyecek öyle zaten Narcan bugün gelip bilmedi vatandaşımız. Sebep onun işleri kan yeterlik ayın 10 yaşına bir topar bulur. Yine de çare tayyarlayanlar nämediğini önünden aydıp oturmayın. Ol aytti ödü. Halmara daha çok çareler geçirimizden sonra men höwes bilen siz bilen efire çıkan ine halk bilen gürleşer salamlaşır bilelikte diyor. Şonu hem aytmak parzım. Yine de yankı Narcan Muzafferovan aydan bir zadı var. O şol ünlü şol levaptaki adamları şu kimin izinle kalın şol yankı daşır devlette işlep yaşap veren olsa tapav diyor Türkiye'de, Amerika'da, Avrupa'da. İnni hükümet gelip şolara azar veriyor. Yine sizin şol levaplığını çıkış edip şu tayda yine şolar yali hükümetin işine katılışıyor. Narcan Muzafferov emme tanış biliş şon bilen adamın ahlisin sürap böyle şu levapta ona maydeyin bir çetinle. Şonun aytıp verseniz deyitten. Bir adayım var. Ne saparağı siz aydı verin. Almurat, sen aydanlarına birinciden koşulayan hem becetinde 100% o. Men senin alak dile çeperden yönü bildiğimçe, nemettiğimçe, nemedeyin öyle çağırayımla şu erkeklerin etmediği işlerini ettiniz. Yengemde de tavu olsun yankı kıyıp gelinler var. Şunu aktif katlaşan ben atlarını bilmesem nemesin alyanla. Onun oğlanlar var şu mitinge katlaşan. Hemmesine ullokan salam katı ulu iş ettiler. Son 100 yılın içinde halk şeydip ayağa kalan yeri yok diyorlar da. Mena yadıma düşen okuşlar ya bazı ayağa kalan nemeler böyle neme diyor. Aklı mumu şeyle halkın ayaklanması o birinci tapar son 100 yılın içinde 150 yılın içinde olmağı mümkün. O şoňa da ne sizin ullokan goşandığınız var. O şonu men ne erkek olup öňünizde başa giyen öyle çarayna.
Depemin üstünde ornunuz var. O bizim başarmadıklarımızı başardınız. Onu boyun almalı. Hiç nemesi yok. O gelecekte de bu zatların hemmesi yeniş bilen oturur. Ben şoňa gatynan ýan. O az gally. Şolong baydaklary ýyzyňyp ak baydaklaryny zyňyp geçse bolýar. Şo taýda çökerýär şolary. Sizin kömeňiz bilen Olga Çarýewna bu erkeklerden neme yok yani. Esasy siz baydagy siz çekmeli. Bir matriarhaty dikeldi ýa şo taýda agyr soňy. Hiç. Beydimen. Sapara o beydip erkekler yok zat diýmän o gatyryr olar diýmän onu. Gatı olsa gatı yerde otursun. Şolong sebäbi bilen şu güne düşüp görün. Olga Çarýewna. Ol ýanky hakykaty aýtmaly. Erkek bolsun, bolmasyn oň nemesi ýokdur. O hakikat ağacıdır, yönü şeyledir. Ben bilişim şeyle, ben yanlışan olup bilen, onu yönü ben görüşüm şonalakta. Biz erkekler bilen kan urlaşýar, Olga Çarýewna, onun tapagyny görýär. Minnettar. Awas ýaşlylar size ullakal minnettar hem salam aýdanlara da, taýyrykasyny ýetirenlere de hemesine Türkmen illeşdirmede vatandaşlarına hemesine mene minnettar. Öz minnettarlığımı bildirýän hem Narjan Muzafferowaň adynyň minnettarlığımı bildirýäs. Taýyrykasynylar hemmesi. Sağ olun. Olga Çarýewna berekella. Şol indi görýäňim bärde hemmedikler aýdylanak, ýetişlenak ýeme sapara ýanky New York'ta geçirilen mitingi ýanky Golos Amerika diýär biz. Rus aýdan Amerikan sesi, Özbek aýdanda Amerikan awazy bolýar. Şolardan korrespondent gelip ýörüte video reportaj taýýarlap aýyň 28-nde çykaryp durýar Amerikada. Biz şuny görüp otyrýar. Gidip ýatan bir 15-16 minutlyk reportaj özbek dilinde. Şeýle ullakan zat ol ýeme Golos Amerika üçin tapara haçan Golos Amerika 15-16 minutlyk reportaj berdi Türkmenistan barada. Mene ýadyma şona. Şol edilipdir. Görýärmi, şuň geldi şoň habary. Ola sarny nädip maňa ýüklejegim bilen akyny men ýemede goýdum Facebook'ta. Goýýar sapara. Neme? Hamrada size uğratdymy? Gelenak entak şuň men dogrusyny aýtsam men öz çykyşym şumalýan 4 sagat mundan ozal ýükledim de telefon çeken ak bilmedim näme jynurdum. Yok, ol men aýdaýyn Olga Çarýewna emaýlyň üstünden mail drive dip neme vardır. Ýokaryk göberýär sen diňe silkasy gelýär. Şondan kaçar edýär. Bolmasa 20 Ay tapara. Şu maňa var eliňe pil allamy elle işlediýseňiz bilen şonu görýän men. Pil yok. Indinden agryk pil yok. Yo, zapara doğrudanım. Ol bilýän adam bilen bilmeýän adamyň arasynda tapalyk bar. Men diýjek bolýan zatym şol näme bilen näme bolun meňem telefonum ýoksam hemme wagt geçip dur. Şu 4 sagatlap geçen ak şol bir 20-25 minutlyk çykyşym bardy da. Olam gitmän. Ola çaryny uratdym diýe maňa gelen ak. Maňa ol oglanyň çykyşy geldi şol ömedäki New York'taky. Almurat benim agyny çağır, Olga Çarýewna da agyny çağırsın, çağırlar. Çağalar geçirir. Onu bilýän. Bar bolsa çağırırdım. Olar ýok da ýanymda. Erti çağırmam. Garaşarsın onu. Bolýa onu başarak mesela geçerliň adamlar men alyp barjy. Olga Çarýewna. Ene görýän şeýle bir gaty o effekt berdi da. Ene edilen iki çykyş hem Washington'da hem New York'ta. O ine biri Birleşen Milletler Guramasının baş ofisinin öňünde beýleki hana ilkawastan Türkmenistanyň ilçhanasynyň öňünde soň Amerikanyň aktamynyň öňünde edil ýurdun içinde bomba ýarlanýan effekt töretdi dogrusyny aýtsam. Hökümet ozalam gorkup otyrdy bol indi näme çygyny bilen. Ya Amerikan bir kongresmeni ya iki kongresmeni çykyş eden üçin bütün dünyanın yankı bir metbuatı lerzanı geliydi. Berde 12 tane kongresmen çıkış etti. Belki ertibiyurun yenem koşuluşarlar buna. Ondan o diktatörda näme galar ka bilen diýen zady bitmese de bolmaz. Halkyň talapy bilen.
Neseden ol işinizi tayda devam ettirecek bolsanız onu demek şu halkın ýakty günen uzakda der. Bärde halkam işler otur. Yurdun daşynda da, içinde de, hemme döwletlerde de ýöne şuun kuny, şu sagada iň effektivnesi, iň bir netijelisi şol edilen iki çıkış boldy Amerikan iki şäherinden. Şol ene öňkü başlangıçdan yetip ene iň ýokarky ýetjek derejesi iň nokodan siz goýdyňyz. Ýani ortalarda bir söz bar da gwost na krышку гроба diýe. Ene siz şo çüýü urduňyz diktaturan emesine tawydyna. Men şey diýip düşünýän, gatullykan iş, belki siz düşünýän därsiniz bu edilen işin meşwerine ýa wajiplygyn hakykatdan şo boldy. Şoň üçin bütün halkymyzy gotlaýan şo sany ýene bir gezek taňry ýalkasyn şo ýaşlary. Herse bir şäherden gelipdir, bir näçe sagatda ýol söküp maşyny ýörüýte gelen adamlar bar, goşulşa. Bar. Berekelle, hemmesine taňry ýalkasyn, toýumuza gaýsyn adamlar. Indi öyle şarýmy. Indi gelecekde nähirrek planlaşdyrýan, nähil edilse gowy boljak. Halka näme diýjek aýtjaklaryňyz bar. Nämesi kemçilik boldy, nämesi üstünlük boldy. Beýlekilere de inniki çykjak ediljek mitinglere de siz öz tejribeňizde näme aýdyp biljek, nädilse gowy boljak. Säpsiň ýazan plakatlaryň dibinden üýtgeşik boldy beýlekilerden. İki miting emalýan, ýani Washingtonyň New York'daky. Dibinin ütkesi. Talaplar hem birinciden hem ikinciden yankı İngiliz dilinde mene hem mesela düşünülmek, yani düşünmesem bana artık tercüme edip verdi sadırcaniyetini. Hani aydıp verin ne olur? Neme de iki yerde ödürlü adamlar geçiren tamam. Her kimin öz fikri var da her kimin öz talapnaması var. Yönü talapnamalarım hemmesi düplü olmalı, manili olmalı. Bir de un gerek ya, bir de çörek gerek. Onyalat boru göremez, onyalat bolmaz diye şu düplü meseleleri gozgamalı. Onun o tayda kılan öz problemasını yazıptırlar lozungu. Biz o sözmükler yazdık. Onun yeni şu Tanrı kadını aytmalı adamlar var. Atlarına ayda oturmayın. Yöne bize şu plakatlar benim kömek ettiler. Yani şolarda Tanrı kadını aydatmalı. Beyle ki galan gücet 11 tane plakatları ben özüm ettim. Birim şol partiri surat bilen aşağı çöplü nemeleri, şu lozungları, onların şu Mike'ın suratı var da şonun raspichat edip ona özüm ettim. Onun baydak zaten berdi zakat eten gelýärdi öýüňe. Onun olardan taýnadyk, onun şu diýjek bolýanym her kim özüniň bir pikiri bar da, her kim özüniň bilýänçi zadyny ýazýar da. Onun talap islen zadyny, toýst göwüniň näme talap edýän bolsa şonu ýazýar. Onun bu sapar bizde edilliçne men özümde repetisiýa diýen ýalak bolup geçdi. Sebebi geçirip görmedik zadım. Gatnaşyp göremok bular ýazatları. Birinçi gedek, ondan eýem ikinci gedekde opit bolar diýip düşünýän. Hem gürlemede hem biz için yine de bir opit bolar has dogumly gürlemene. Ondan innikide şu esasy bir adajyk päskeli berendat New York'un içindeki ruhsatnamalar şolar häzirlikçe gadagan berilen ok. Onu men düzedip bilemok. O ştatın öz kanun şeyle. Ondan Amerika'da 50 san ştat bar bolsa şoň 50'sini de zakon üýtgeşip. Hiçsinki bir-birine meňden ok. Olaň daşy iňňe maşinanyň nomeri bar, her ştatyň gaýratyn pravalara aýratyn, водительский prava bar. Sürücülük şahadatnamaları üýtgeşip, bularň hemme zady üýtgeşip. Şu Washingtonyň websaytlaryna girip göremde, olaňky 50 adam bolsa, bolýan ekeni, New York'da 10 adamdan kän bolmaly. Sebebi spişkan iň erbet nimeden ýeri bizde boldy, şu New York'da.
Ana şol sebäpli bu sapar repetisiýa diýen ýalyk boldy. Ýöne eger ruhsat berseler ara açyltyş datlardan onu global bolar diýip düşünýär. Ýani köp adamlar geler hasam. Indiki de hasam uly bolar şeýle düşünýär. Ne ýa-da köp planlanmaz. Indi biziň hemme de aýda oturmaýyn ýöne New York'ta da yine geçirilecek, Washington'da da geçirilecek. Yani men şu yan aýtdyňyz da milletleri halka vatandaşlarına da näme bilen ýüzlenesim gelýär. Menim bir ýüzlenesim gelýän zat var. Özüňiz görüşiňiz ýaly bir Amerikada bir azat döwletde, demokratik azat döwlet ýüzüňi yapıp gelseňem yapıp gelmeseňem seni hiç kim tutsok edenok. Bu ýerde şol Türkiýedäki ýalylar, bu ýerde dokumentin ýok bolsa sen diňe galne, illegalne bolsaňam hiç polis seniň ýakanyny tutup akitmene haky ýok. Ony diňe suwdyň çödügidi boýunça şol adam bir iş eden bolsa suwda berilýär, suwdyň çödügidi bolmaly, hökmen reşenýesi. Şol boýunça deportasiýa edip bilinýär. Başka yerde polisler rol oynana koyurdu. Illegalmi, olar bilen işleri yok. Eger ýokardan zak prikal gelse şu adam tutmaly, şu bank ýarypdyr, ya adam öldürüpdir diýse onu hawa. Yani bir köçe çykanyň üçin seni hiç kim polisiýa nimetme haky ýok. Şonu aýdaýyn edim, geljek adamlara da zakony bilýänler we bilmeýänler we ýaňrak Türkmenistanyň gelenleri bardyr. Şolara duýduruş berýän, hiç gorkulu zat ýok. Bu taýda alananlyk ýok. Köçede gezip ýören ýaly spakoyny geçirýän borly. Milisiýede ýokdur patrul. Bar, olar gelýär. Olar men sebäbi duýduruş berende köçäň ýerisinde boljak, adresini aýdýan, biz näçe adam boljak, şeýle ruhsatnama alaňda aýdýan hemme danlaňy. Adyň familýaň telefonyňy da çenini ýazyp alýarlar. Onuň olar adam ýeberýär. Men 10 tane adam bolar diýip aýtdym. Ondan şoň üçin bir maşyna geldi. Bir maşyna polisiýa geldi. Eger 30-40-50 adam bolsa onu 5-6 maşyna gelýär. Şolar ýaly. Adam sanyna görä polisiýa köp gelýär. Onu olar diňe gora üçin durýarlar. Olar seňle goşuşanak hiç 10-20 metr beýlerde durýarlar. Eýlerakda durýarlar, dört tarapynda. Şu beýlesinde ýol köçe bar bolsa, şu paçty şu 3-4 tarapda durýarlar. Doğru. Tapara, sizin soracak aýtjaklardyňyz barmy bolu şarymny? Yeni bir zat ýadyma çykypdyr men. Şu Türkmen diaspora ýaşaýar bizde Amerikada. Olam bir ştatda, Texas diýen ştat bar. Beýle ştatlaryň hemmesinde bar türkmenler. Ýöne Texasda has köprak. Men şolara ýüzlenesim gelýär. Gadyrly Texasly türkmenler, men size ýüzlenesim gelýär şu ýerden. Näme üçin siz dim otyrsyňyz? Siz hem galyň aýagy. Öz araňyzda gurnan 10 adam bolsun, 20 adam bolsun, öz araňyzda gurnan çykyň siz hem. Sizin Türkmenistanyň raýaty, siz hem bu zatlara biperway garamaň diýjek bolýan. Mana bu. Tapara, sizin soracak zadyňyz barmy? O şarymdan aýtjak. O çarymdan hiç zat soramaly, milt edip bilemok. Bu işleri eden adamdan men näme soraýyn men? Ýöne şu galmaly ýerlerde ýa-ni Texasda Türkmen kendiňi men emesleýän. Onu näme üçin galmalylygyny men ýene de bir tapar gaýtalaýyn. Şu wagt Türkmenistana orok başlatda. Buğda örýärler. Her kombaýnoryň ýanyna bir wekil otýar, bir prokuroryň ýa milisiýaň işgäri otýar. Her kombaýnyň ýanyna. Namarda orok başlapdyr da. Düşen ýagdaýymyz şo frod razvyortka döwrü bar, Deliniň frod razvyortkasy. Şondan beter de 20-nji asyrda. Şoň üçin aýaga almaly.
Neme üçün näl? Ol ýanky ýurdun direk ýetirlerini Amerikadan oturanda da şo zatlar görünýän bolmaly, eşdilýän bolmaly. Şuga nemesi ýanky nemetmeýän, ýanky bujdany gymrylamayan, ırgylamayan adam adamçylykdan netibetini almady adamdan hatabyna girmelidir. Men de şonu gaty terden bolsa aýdýan watanyň teň talan aslında. Ödem türkmeniň eli bilen edilýär ödem. Men şu mary bilen guruluşdum da. Biz ýa-ni 2 hektar yer berýär diýe-de. Ekýäsi. Ekdik, nemetdik, ağaçlyk borjonum bilýär. Şonun 5-6 buğday alıp bilemde ok diye. Neme du diye prokuraturadan. Her kombaynın yanında gelýärler diye. Şu maşyny dökken çeneme diýerler diye. Ondan diye berýän pullary hiç sat diye. Yırtan koşumda yeten ok diye. Ana milisiýalaryň taany näme üçinken şular ýaly halkyň üstünde eziyet çekdirmek üçün ne? Geçen urajayım şeyle oldu diye. Ol ikimiz gurlaşımızda Levap'taki demen o vansana geçirişini gurrun verdik de. Buğday tayin olur şu meyel kombinattan o vansana buğday satılıyordu. Türkmenin ödem çöröktü. Bu dayhanada muht yıldırıyorlar. Kaptalına cellat koy. O mitinge näl şolar ýalaklar üçin çykylýandyr. Watanyňyz azat däldir dedi. Men şeylerek neme diýenler, olary başga dille agitatda edibem bolan nokta. Adamlar şoňa düşünmeýän adamyň ne wujdany bardyr, ne beýleki bardyr. Olar ertir adam urmataň bolar. Diplom bolsun, ılımy bolsun, bilimi bolsun, gorksun, gorkmasın, o zatlar hiçdir. Yani adama. Halk şoň üçin o gıýdgerleri öňe sürüp ondan bertir adat bolanyny şo taýda gowy ýaşajak mutonman. Ne şeylere kalmırat. Yeme benim şu üstüne koşayım şol yankı marlı gurun maragelli böyle şol koreyan ol ir diyen yani bir kay var şol başta un nip çıktılar, nan nip çıktılar, yağ deyip çıktılar. Şol köçe bekleyen adamlar vardı. Maradan, Bayramallan, sonra yine su geldi, sil geldi, yel geldi. Yankı bir suyun ayısını yani adamlar barıp şol göklüğüne orup bazatlar iğmeli bol aşlarına çıdama. İnden buğdayın eline alýarlar da kanırıp. Maňa gelen habara göre şol ilkinji şol protestlerden başlap şuun kaçeli, şuun kadiýanym maňa gelen gytakbaýyn habara göre aýyň 29-ny ol Karamgulyň doglanmagyny bir topar adam ýene de protesta çykypdyr Türkmenistan esasana Mary welaýetinde. Bir maglumatda bir näçe ýüz adam diýip aýdylýar, beýlekisini 500 goly diýip aýdylýar. Ýöne şolardan 50-60 tane organizatory ýygnap äkidipdirler. Jemi şu magar Mary welaýetinden hökümetiň ýygnany 100-den gowrak adam. Hiç birisinin ne hat bar, ne habar bar, diňe birini şol padwalyň öýüne gelipdir diýe aýdylyşyna göre en namy persala gök yara ne gepläp bilýär, ne oturup bilýär. Ene şular ýaly hally padwalyň çykyp gelipdir biri. Diňe şol ählak edilir. Galanyň ykbaly belli däl sapara. Ýurdun içinde miting geçirjegim bolsa ýagdaý şeýle öyle sarýar. Onun üçin mitingi ýurdun daşyna kylar geçirmeli düşünýän şuun. Sebäp içindäki ýygnalany halkyň özi eýelik edip bilen ýygyna garan howsarlary olardan nädip sorajagyny bilen hökümetden gözüniň oda alynan o beçareler. Köpesi garry, anyň galany çagy, onlar içinde bir aýagyna durup biljek jowaniýa erkegi kan bolsa ýurdun içinde 10-15% kenden mi kadýan para halkyň içinde. Onun üçin o dağınık bolup durdy.
Yurdun daşının akıllı, cebesleşmeli şuunku. Saparagan aydışyar birek mahir vermeli. Kucaklaşmalı, doğruluğumu da ayan etmeli, beyan etmeli. Şonunu biz yener. Ol 100 saniyeden anı önünde tutup 5 saniye erkegim ol divanı oturup bana tomoşa çık bolsa televizorda o bolmaya. Saparagan. Biz gatı doğru vellak geçtiniz. Yani bular denan, bular ene, bulan duygusu gatı bizinkiden yüreği duygu. Akılış meselede bular ocağı oramar. O ocağım ullukan ocak vatanımız bolýar. Yani şon için gelip çıkıyor. Bizimkiler otta pıtayda günüm bir günüm hoş günüm dip yaşap veren erkek adda görüp otyr. Şon için diýjek bolýan zadım men sizin şu pikiriniz bilen alalaşýan o Amerikada da o başga döwletde yaşasın. Biz Marsdan gelemde ata vatanymyz şol. Ana ahir soňy bir ýerde bolmasa bir ýerde şol watana dolan şol enatan mazaryna bir baş egmek gerekdir şol adamlar çağlaryny aktyklaryny akdera ýerde geçdi. Ýöne ýer ýüzüniň kartasyna Türkmenistan ýitip gitse biz nire barmal biziň çağlaryny. Ýene mesele şo taýdy. Ya assimilasiýa bol beýleki milletleriň içine ýitip gider. Ýene bir nesilden iki nesilden. Görüp otyr. Öz maşgalamyň durmuşynda şular ýaly. Şoň üçin oýla şaryna ýene de bir gede gaýdyn. Senin geçirýän işiňiziň bir netijesi gaty uly. Onu bugun görýänler ýöne muny gaty çoňur many bardy. Men şoň üçin gaýdyn size tanyrýan kasyn. Belki siz özüňiz düýbüne şeýle düşünýänlersiň, nähil uly iş alyp barýanlar. Ýöne hakykatdan hem şeýle. Men halkatı görsede, yumuşak görsede menem sota paragan aydar sözüne goşulýan zenarlar erkeklerden kän öňde durdy. Şu soňky bir ýyla ýetmez dowamyny görüp otyrsa kim nirde nähil çykyş edýär, näme bardy çykyş edýär, kim näme çagyrýar, näçesi bularyň zenan, näçesi bularyň erkek kişi. O bar kılıcından ganynyp duran erkeklerimiz hem ýöne ýeterlikdir. Mene Olga Çarýewiň partiýasyna geçjek. Olga Çarýewiň partiýa ursaň aýtdyň men siziň partiýaňyza geçjek. Yok menne partiýa. Biz partiyni. Hawa biz partiyni. Allah şular ýaly. Biz halk hereketi. Ay biz partiyni dip. O bar da Sovet. Hawa bayba. Hawa biz partiýasy. O da bolup bilýärim. Partiýasydan partiýasy ýaly. Ay mene bara ýaşylar dogry aýtdym şu ol nemede bärdeni köpden ber ýaşamsyň hemme ejemi dagam garnaşlam özüm ýakyn garnaşlam bar bäri getirdim bolyn nemede ay şu taýtdymy sesin çykarma diýip neme diýetdi ýogsam halkyň kösenýäni görýän-de eşdiýän onuň menem şu yaşlı adamlar da söyleyen de ay borlu diplome diyen oyun şu son kaplı diyen yal son kudamcı şöyle 50 versani yigidimizin aradan çıkanlığı var şol getirdi meni şunları onu halk ağaca turandan hemme bolyan zatları men öz tenime basıp görýän mydama şeýle men baştan ayak şon yal hätetim ba onun bir ağaca turan bolsa şonu hükman kömek etmeli diyen düşünce var menne. Beni şey dip bulantılar. O sen özüňden pesrak bolsa hükman geç gitmedi hükman kömek et diýerler. Şo üçin şu halkyň şu wagtky gününi bir näme de bolsa adaçygam bolsa kömegim bolsa o men etjek şonu. Kömeg bolsa başartymdan näme başartam ederim. Başarınca dadım ederim. O bir menin innot hayda garnaşmam yok, söwüşmäne nemem yok diýip bara gyra geçip otursaň bolan. Şeýdip millet bolýar, Olga Çarýewiň. Millet diýilen zat şol birek bilen guçaklaşyp, daýanyşyp, ele berip, gol berip, o ağlan ýerine ağlap, o gıynanın yerine gıynanıp millet şondan ibaret. O maya hatas krayudan o millet değil. Yankı
Adam yok. Adam kärçiligi değil ol. Millet boljak bolsaň o birek bilen olunyandyra. Ol ýanky gildi şeytaniyalak her rada tomoşaçy bolmak o gün ýyl mundan oň aýdylyk geçilen dildi şeytandyr diýede. Ýöne teredip tomoşaçy bolup görseň her rada şuň bir gelin jaňa demeden Germaniýadan o ben diye bir topor Türkmen var diye şuları diye birleştirecek bolýan ol hiç bolanok diye de. Ya men ütköşü adam diye düşünem okuyuşlarda ya şular diye de. Ben näme deyin dip torýada. Hiç taat etmediydim gow dilerde bol. O gow ardularda bol dedim. O Türkmen oýurjak bolup görmediydim haywandyr dedim. O garny dokom boldy. Türkmen şonu alaktır. Hakiki haywandyr. O bağışlasınlar meni şu ýagdaýda sesini çıkarman oturup bilýän Türkmen hiç tattır. Boşdur. Bay bolsun, garip bolsun, akıllı bolsun, o diplomlu bolsun, watanyň şu ýagdaýyna nemesi gymylamayan Türkmeniň geçin. Bagardan berin, kimdiginden ýüzüni aýdyn. Ol beýdip typaçylyk edip görüp bolmaz da bu haywanlygy. Millet bolmaly. Eýem gutoran millet şunu şey dip diýretmesek başgaça diýredip bilmeýär bunu. Sapara tutulmuşsun başa ýaşy. Dün akşam maňa bir ýigit ýazdy. Halmurada o Türkiýede biz 6 oğlum var, 2 otogda ýaşaýar. O otoglar men özüm hakyna tutdum diýdi. Ýöne ol watandaşlar bolan üçin azyra hakyny olar galanyny ötelýän bolmaçymyla. O hemme zadım hala dinlere menki düşöklere menki olan menki bilen menki. Ýöne şular maňa aýdýarlar dese näme günne aşaby ýaky. Sapara bilen Halmurada ýemesen açyp seredi botin. Bize gerek kal sen şonu açma bize dikkat diýdi. Onu götürlüm diýip aýtdym. Halmurada men ol adamlar bilen bir jaýda ýaşap biljekkä ýa bir ýerde çöregi biljekkä maňa şey tolguny aýdy. Yine şular ya 6 adamdan beýaşysy şu bir otogda bizi göresler gelmeýän eken sebäp biz diýmek şu prezidente garşy diýen kelme o biz ýalan söylýän bolmagymyz mümkin ýa kimi dowlatyň pulyny milliardda alyp gaýdym bolmaşy. Ene onsoň olar ma şu Türkmenistanyny dogan olaram bir akyp berip emdirip ulaldan olaram şu dowlatyň raýaty. Ýöne düşünjesine sere. Düşündirmek kyn. Oňa bir adajyk näme bolmaly? Psikologik tarapdan amajyk adamyň ukuýy bolmaly. Şunu düşündirmek üçin. Onun käbir adam hawu näme bloga salyp goýberýär seni. Şonu ýa-da diýsen. Onun özünün onun patriotlary var da her adamın özüne aýdylacak sözleri var. Ýoşlukla aýtmaly var. O ilki sizin videolaryňyzy görkezmeli, seretmeler nähili. Deňeşdirme getirmeli. Ine şunu şeýtlik şeýle bolardy, bunu beýsek beýle bolardy. Ýa bolmasa anna sen özüň näme işläp ýörsiň? Men ýanymda ýaşap oturýarsyň. Ýurdun taşlap gaýtmadyňmy? Handan eklemek üçin gelmediňmi çağalaňmy? Näme hökümetiň gowy bolsa näme işleýän bäpdi diýip bara şonu ýalyrak sözlerden özüniň näme üçin gelenini ýatlatmaly. Hökümetiň gowy bolsa gelmedi. Bir sülgüniň jüjeleri ýalyp her ýerde bir ýurtda ýaşap otursa. Dağadylar, biz dağatdylar. Anşa dağatlary. Öyle çareýini onu gatly gowy diýerler. Onu bilmeden oklar, bilip diýerler. Köp bilip diýerler. Onu samsyk däldir. Şo Amerika ýetip bilen boldy, Türkmenistanyň şo taýy ýetip bilen boldy. Samsyk däldir. O bil samsyk taýýandylar. Onu ben bilýän. Ben garny doktor Türkmen gaty kän tanýanna. Öyle çareýini. Tek töwerekliňde de wadyr. On emelikden nädir? Şol ýanky aýtmaýyn gany bolup bolmaly.
Ol şeylere indi yankı Türkmenistan oluyor çaremde sen günün görüyorsun. Biz günümüzü görüyoruz. Yani PMT yaşında. O bizden çoları kan gerek de. Oluyor biz oturup bilem de o. Oturur yalığım değil. Ya da şeyle olurdu. Doğru. Şu atlar doğru bizim Türkmenistan vatanımız. Bizim toprağımız yan kayıtsını değerli yitip gideceğe men diye. Men dünya arayışıma dinleseniz men aydıp vereyim. Şu toprak yitip bitip gideceğe men diye sebebi ene men yalı men dövrümde men yaştaşlam hemmet narkoman vardı. Men ona gurun vereyim size. Bundan bir 10 yıl gelemden son 10 yıl geçenden idime gittim. Türkmenistan'a klasaşlanma bilen bellalin okul törenimde bir 20 yıl oldu bellalin deyip gittim. 10 yıl oldu mukaya. Yadımda şuna. Ondan gittim, bardım, bir sanıqı klasaşlam taptım. Şeyle yığnaşalın. Ben dedim, şu yürüttü geldim deyip aytdım. Ay öyle deydi klasaş kalmadı dedi. Ha näme oldu diysem, oğlundan bana bar narkoman oldu dedi. Ölüp giden haysı dedi. Çırdakta da padvalı yatıp durup yürün haysı dedi. Kim birinin kapısında ulu olup o çöllerde malını bakıp bir doğum çörü alyan haysı dedi. Kara dedi, utort dedi, oğlan tapmarsın dedi. Ondan hiç adam etip bilmeni idime geldim. Sonra aytacak bilen adım. Bizim devrimizdeki adamdan köpsün dayıladılar. Ayal erkeği yok. Hemmesi dayılanı. Şimdi şu aytacak dedim nimet dilimden işte Türkmen toprağımız yitip gideceğim diyen son şu devirlerde köpler kayıttılar kıyıdılar oğlanlar yaşlar esasen hem kıyıdılar gelinler kimin yan yollaşınar kaman kimin ki ya ayrılışan ya ayrılan aradan çıkan yeni ya da durmuşa çıkmadık kıyılarım studentlerim hemmeti daşarutları durmuşa çıkıp başladılar. Ben bir ne açıyla öngörüm ediyenler. Onun sebebi bizim den duşlamızın köpüsü yok. Onun her kimin maşgala kurosu geliyor. Her kimin çağa söyüsü geliyor. Her kimin bir adam olsa şun kellesi yerinde olsa arzuğu oluyordu. Arzuğu oluyor. Şol arzuğularım yerine getirmek için bir çıkalığa tapmalılar. Onun daşarıda şey deyip qaydiyen, daşarıda gelen soğun ol Türkmenistan içinde rahat yok. Inni Türkmenin milletem yitip gidip var ya, yankı sizin aytışınız yali, sebebi eyyam sen başka millete durmuşa çıksan, sen çağın yarım Türkmen oluyordu. Indi barıp biz aydalı günümüzü kovu diyelle, daşarıda oturanın, näçeleri oturanın günü kovu, onu doğru aytmalı. Şoň çiğnem çıkaslara gelen o köpütü orta. Bizine günümüzü kovu diyeler. Onun yan kayıtacak bolan adım bizinni nimelisini özüm haktaysam şu önkü toyları, rahatları gözüme getiriyenine bir tabak nahardaşalıp bir oturup daşarda bir tabaktan 4-5 ayal bolup el sokup bir iyiler de bilýärmi dograma diýdi, palaw diýdi. Ana nahar çekilýär diýip. Ol sen mikrop barmy, ya bakteri barmy oňa seretlenok her kim elini sokup iýýärdi şu tarelkeden. O normal dürüytýärdik biz o wagtlar. Indi bärik gelip gördük goýun onýalar çok. Elini sokup iýlen var bu diýälhana ýeberler kille sokup diýip. Ana şo döwürleri ýatlaýan men. Han şo döwürlemde dedim diýen. Han üýşüp toýa giderdik. O bolan gyýdlar gelinler bolup üýşüp toýa giderdik. Hemme kapy 4-5 ayal bolup gyýd bolup üýşüp gidýärdik. Toýa planlar toýa edýärmiş diýip. O ýerine çağırlanokdym. Bir maşina aylanyp çykýardylar. Hey planing toy badyr plançy unnip. Awa bolly şeýdi ben toýa barlýady. O giýje sene palçyga aýagyny batyryp bir tan edilerdi. Ana şo döwürleri men islädim bilenok, men isleýän, menem gidesim gelýär, ýugurdyma. Awa menem şo öňkü toy, men toy görmedigmi, 10 20 ýyl bolandyr.
Türkmen toy görmedikmi? Doğru. Onu bizim isleýäs onu. Bizim öz watanymyz bar. Onun şu Türkmen toprağımızı yitip gidäýmegi, Türkmenistan watanymyzyň yitip gidäýmegi gaty ahmal sebäbi. Ennet durum şu çık giden gyýlara öýlüşik çağal çugoly, olaň çağal şo ýerde bolan, okuw şo ýerde oturan öýlenenler amma olar watan şo taýdy pasap edýär şo çağalar. Indi gidermiş ol şo Türkmenistana şolar. Ana bir dağıtdylar şeýdip. Eje kaka bizim watanymyz şu taýdy diýerler. Biz Türkmenistan biz bilemzok, göremzok diýerler. Ana şeýdip dağıtdylar bizi. Şeýdip milletin soňuna çykmak niyetleri. Öyle çarayını Amerika'da bolýar da, ýa-ni hemme kişiň watanyna o taýda ýa-ni bir milletin nemesi elle. Mozaik da. Ýöne Ýewropada hem şu taýda dogul 2 arka 3 arkada dogul. O hem gözüň gara, ýüzüň gara. O sen şuloň arasynda sen kempiden oklarım bolun ýöne sen bulardan näle? Ol nähilip özüňi nebet biziň ortalaşan türkmenlerimiz bardyr. Känler orsanam has orsdur. Ýöne şo taýyk barsa hiç tatdyr. Haýwança da gören oklarda. Ben onu gaty ogulýanda. Sen iň soňy şolonky dälle. Sen gowurly, medeniýetli bol, akylly bol. Iň soňy çurkadyň. Gitjek ýeriň ýok. Ol sen ırkçy bolmagyň bilen bolar ırkçy. Ýewropada da şunala. Ol ýa-ni betbag çağalarda näme bar? O pagyrlarda. Ol свой среди чужой среди своих şeyle oluyor da. İki tarafında da çuroy. O taýyk barsa da o taýda da çuroy bular. Türkmenistana baranda da şonnalyk bolmaly. Men çağın Türkmenistanda ýaşap biljek geller. Men görüp oturýarlar. Men özüme ýaşap biljek gelip. Yani şolar ýalak halkyň içinde men nädip ýaşajak? Öde gözüňde hemme zat görünüp duran näme. Ben bir primer getiren Halmurat Goýenli de o Goýenliň nemesi gowulýandyr. Akademiýa bar, Goýenli akademiýa, ýa-ni institut açdylar, şeýlem. Watany düşman basyp alandan näile kereket etmeli diýilen bir neme taktika demediler de. Watany düşman basyp alýar, içindäki düşman basyp alýar. Sizin gereketi akademiýa general bolsaňyz, ýa-ni mayor, polkovnik, patron. Sizin kendinizde. Okuwda ýagana hyzmat berilip gotdularmy? Ben ofiserliň wyşitmedýän. Ya milisiýaň men general neme diýip. Sizi ýa-ni watanyňyzy basyp alamaz etmelisdirler. Jogap beriň şoňa. O ýurdy ýa-ni plak neme ködüp maket berip çykyp neme şoňa ağırlanan bolup ağırlanasy gelýän adam alınıp bilýär-de. Döwletde döwlet ýok, hökümet ýok. Döwletiň düýbüne sistemasy ýok. Şoňa da düşünmedik bolar bolýarlar. Bahana gerek adamlara. Ýani Strauss ýalak kellesini aşağı o birem ben enemme atamma gorkýan ýa. Beýlekde men o neme diýdik gorkýa. Olar 1%, siz 99%. Onu 100 sapar aýtdym. Ondan gorkmaly bolsa olar gorkmaly, siz gorkmaly däl. Ýöne şol aş bilmedik bolan bolýarlar. Onu aşak boldan gata aşylýar. Ana Halmurat aşýada näme olur aşabyl. Ya öyle çarýy da aşyp bilýärden beýlekler aşyp bilen o. Men biziň aklymyz kän ýa şo ýurda borcumuz kän ýa başga bir zadymyz kän. O adamlarda ýa-ni wujdan diýilen zat şo erek gutorupdyr da biziň türkmenimizde. Şol özlerim gotda edişip gelýändirler. New York'ta ýa Washington'da pasolstwanyň nemesini görensiňiz. Şoň içinden iki tane ýa doktor nawuk çykýar otur şo taýda.
hakiki hayvan, şu zatları düşünmeyen adam olsa şu taylarda oturan mı? Bir namız, bucdansız, bir topur. Heleyi demesi bile öyle ki ayal var. Adını aytmen şu adını. Ak Sultan Neme evet. Ak Sultan Törayevni. O neçe yıl sen Türkmenistan'ın şu nemesinin üstünü basıp gezdin şodayda. Halkın çöröğünü yerler ödlerim. 95-nji ýyldan bäri. 95-den bäri 2019'da da Geroy adyny alýar. Yerleri haram olsun. Yerleri haram olsun. Oğlu çarıyını. Hemen şu tribunadan aydiyan la. Bundan ağrıkmenle sıpayçılığım yok. Adam yok. Her adın adı var. O ağacı olsa çıdan demedin. O ne hemen yok örlüğünden olsa dökün üstümüze gelsinler ne biz şutay dedi. Yöne soruyorum 6 ayın içinde diye çok oraya oğlu çağırayım ne sen bilen bile dayılar gelinler bilen. Oğlanın kellelerine yaşmak giydirer şu sesini çıkarıp oturmanın emelerine. Şeyler mi oğlu çağırayım beni kollu şutaydı. Kendisini bir öncök giydirer. Doğullu yaşını oturur yala gider. Şu erkeklerin köpüsünü. Yengbeli başka dağıt yok. Kıyılar bile çıkar orta. Bir dağıt yetmeli bunu. Başka bu nemesi yok. Bunun ödediğinden olacak manası yok. Düşmanından belli. Hem medat görünüp dur. O bahana ağrısında bukulman erkekler. Bahana değilenat kabul edilen nedir? İş etmelidir. Onu bahana, bunu bahana, bahanan soğu yok. Düşmanınız belli, yurdunuz belli, teritoriyanız belli. Ne beşinci şeyle ben ne beşinci günleri kagaracağım olan olgu çarayım ne. Geldi. Yana yağı. Ya da katı ağır hakikatten ağanaydı şiyali öyle sarın nefeden doğru belli kestin. Benim şu Allah'dan esası da son adamlar ödün nahil alıp paranı esası urgu vatan kalacak. Or hem zatı satıp torp var yani. Yurt kalacak Türkmenistan'a atlı. Bunu içindeki aşağı oturanım düşünün. Dasın akım bu günümüz geçip durduk. Onun düşünesi gelen. O zaman yani AK Parti'den sonra revolüsyon olan Türkmen dargak gitti. Bir böyle Oğan'a geçti, bir böyle İran'a gitti, beyle gitti. O 70 kilo bile maranı kestiler. O zaman bizde öykü kinesi var. Bizim bärdakilerin şeyi, Türkmen şeyle 90'lılar arasında bunu çözüp olacak. Dine yakadat bilen çözmeli. Onun dine bir kucaklap çok vatana varmalı. Başka yerde yok. Hakikaten. Biz vatanı halas edecek olsak hemen ortaya çıkmalı yeri geldi. Oradan alır Amazon kayalık öne çıkmalı. Erkekler ön başına alıp gitmeli. Denalımız durmalı yerine. 90'lı yıllarda da denalar öndedi. Ben biliyorum ne? Zabastokkalar nirde nail başlar. Kızlar batta da halı fabrik kalı. 840 sani denan. Ministeril gakkel 2 saatte şata. Yani edilmeli iş var da bütün halk var, o erkek göbeklisi, zenan, tapa diyor ki hemmemizin şuun etmeli işimiz var. Yekedat onu vatanı halas etmeli. O adam öz erkine kakelanak, onun yensesinin yüpün çekip oturan adamda var mı, toparlı var mı? Belli der kimden duran, haysi korporasyalar. Yani hani yurda yan daşak oturdurur, akhirda saparağa aydiya ol. Nasıl delenak o salları. Yani haklı iş kuşak. Hükümetten cevap vermek. Vermeden sapara. Ona cevap vermek için o tayda oturanak. Son için şu mahal halkı teröre başlattır. Hazır şu mardan yığınan adamlar iyiliğine gelmeyen mi olsa? Şoranın ölüsü geleyen mi olsa? Onunla demek hakikatten. Bir yine daydırdı. Şu neçit adam getirip birler. 5-6 adam getirip polisler
Hem özlerim hem yapıp demedi. Tabutta mene getirip jaylap bir açmak bolana ola koronavirusdan öldük getirip. Şu mitinge katnaşanın bir toparını. Demek olar şu tayda urum öldürüpdirler. Var mı? O bağlarını elbette ekskümasiya ediler. Bugün kuğun işi der yani. Yani Edwater şu hükümetin. Men aytdım, haýyş etdim, bolmasa şolan mazarlarynyň barynda bir surat ya video düşüp getirin, bilen bir halkara guramalar çykmak üçin bir zatlar etmeli. Biz elimizde bir tutaryk bolmaly. Ağlap oturlar, sapara agmeli. Ayrat edin, bizi gırıp başladılar, bizi şeyle bir rahimlik bilen darıyalı. Bar bolsaň gelin dogully, bizi halas edin dip aňyrdan gyrýar. Olam köp bizi garry bilen çaýar. Nädip girjek? İçine girseňem, ene ol şol yemeler şol yemäni gaýtalajak bolýardy. Adamlar içine geldi, içine giren bir kanun terörist bol. Şoň para geçdi ya bir ýol. Soňra yeme insan giden şota golgellana niýaz. Samsyk hakimete gelende menen güzelliği bar hana özümizin kısaýlaryny o senen bärde Ýewropada 6-7 ýyl ýaşadym. Öwreniň bir düzgün tertibi kömek edersin bir de mediýanyňdan bararsın. Öýne bar patenketin çykaryp ýetişmäke ene 2 sagatda suud edip 11 ýyl berdiler. 7-nji ýylda. 7-nji ýyl 11 bilen 18-nji ýyl azatlyga çykmaly. Hani ýene de üstüne 6 ýyl beripdirler diýe. Ýok oladym. Bäri Norwegiýa getirilende on 2 ýykyn çüýrap ýatan adam näme ol tuberkulozyň soňky stadiýasy. Ol 11 ýyl türmede oturjak adam ya 10. Ýok. Ýöne edilýän zat şo. Girdi bir kanun girdi ýurdun içine. Bolly oturdul terörist. Halkary normala boýunça da eger sana girme ýurdun içine girme ursat bolmasa sen terörist bolýar. Şoň üçin men şu taýda ýer özüm kide gepläp bilemem menki geçmeli şu kanal. Şu taýda ýa sapara watandaşlar. Şu magal ýurda kim bir kanun girse şol eýem şu taýda terörist diýip hasaplanıp bilinje. Şonu unutma. Olaryň ýörüýeti döwleti açman saklap durur. Sen daşynaklardan gorkusy kän ol hökümetin. Daşynaky girýänçe içindäkini gyryp gotarjak. Olaň etjek oýny şol. Şoňa çydaman daşynyň bir gany gyzyp bir 20-30 türkmen girse, ele türkmen saly girse bulary gyryp ene hemmemiz onuň adymy terörist bolýar. Şonu taýýarlanam ýene biz dip taparlar sapara. Ene olaň oýnajak bolýan oýny. Debe Halmurat kanun ýok ýerde olar üçin kanun ýok. Halk üçin ýok bolsa, olar üçin ýok da. Ol terörist diýjek, näme diýse şonu diýsin. O gerek bolsa bararsam, üýşürüp ýakarsam, hemmesini eder. Ýöne halk bolup bolmaly. O ýüze adam şäherden bu şäheri ýörep bilemdi. Halmurat bärde koronavirus neme gidip bolano hiç da edip bolano. Olon kanunu olur ey diyecek, bey diyecek deyip o zatlarına neme durum yok. Doğum tayinlik şu tayinli uğruyor. Baranın ulen yeğiş den beter tayinliği önemlidir. Sen bararsın yıkarsın doğum havas o da. İlk tayinliği betası neme şodur. Ay adamın köprü şonu düşünün aktı. Biraz sabırlırak bolýan. Ne edip boljak diýdi. Aňyrdakylar aglap otur diýdi. Ýytymyzda galan çağırır. Bärdäki ýurdun daşyna adamyň ýagdaýyny düşünüp bolýardy. Bir psikologik şu marşular ýaly gysajalmy da iki tarapdan. Hem iş ýok, hem güleran ýok, hem ýytymnakylar aşhor üstesine de kesel. Ýollarym ýapyk. Hersem bir 4-5 sagan atasy ýa enesi. Prosta çydar ýerler, olam edýän jaňyny dinläp, ahyny alasyn, ağasyn dinläp, tapara akryny göçüp, bolup geçýän zatlar. Çydar ýerler, bulan ağasyny dinleme. Dogry. Bu Halmurat indi gaty neme etdik. Wagtam bepetli boldy. Oly çaryny guturay elini. Bor. Ne ayçak adınız var mı? Öyle çağırın. Şuun siz bizim mihmanımız.
hem kahramanımız değil yani. Tağolun Tanrı yalkasın, katullo kan işettin. Ila bir ullo kan işedenler meydamok, onu bunu ulotma ama ne? Ya uliş, katuliş, öyle çağırıyorlar, şu erkekler edip bilmediği iş, otu dillap. İçinde bir dem var, bir dem şunu edip bilmedik. Hep boynu alyasın. Doğru. Yoksa ahli halkara kurum olan kapısını bir gezek 40 adamda 30 yılda 100 gezek açıp depenir oluyor. Yani şun yani netice vermedi. Şunça senatör arka durup halka diktatörden niyazdan ya beyakisinden talep edilen yer yok şu neçeli. O tarihte birinci gezek. Men bu berde Trump'a da hat yazdım da yürüdü. Posta var. Yürütü sertified edip pečatlı yürütü uğrattım. Ol berdekinde prezident wybirlar bolacak da saylawlar. Inni edir şu wagt prezident hökman dinleýär. Gel milletten gelen hat sebebi bu saylaw yani hökman kanagatlandyrmaly halktan gelen arzalar. Ha. Onun men hat yazdım. Bolin inni göreli nemede? Hükman cevap verir, bilýän men cevap berjegini. Olmasa şu inniki mitinglarda şu mesele boyunca köpürek Trump'ın ünsün çekmeli administrasiyasyonun ya kongresin şu hatta üstünde işleseniz yaşlar var, ana Nurcan var, ne akıllı gıydı var, ol ya yurist bolup işlep okap verin. Olmasa üçün oturumda bir zattan maslahatını edin, şu hem kongresi hem prezidenti yüzden çok oğu olmakka diyen. Ben bilemez seyredin özünüz. Yerli yardıysa bizden oğu bileyeniniz de. Ama men yerli öz nemämede de yüzlendim. Kongresimizin başlığına da yüzlendim men. Berekelle. Özümüzün ka. Ondan görleşýäs, her günne görleşýäs olar bilen. Şu narjana bilen, şolun komandasy bilen bilelikde alyp barýas. Nähil edemizdi. Gowalar ennikini niret etmeli. Nähil maçtapda bolmaly. Nähil lozunglar bolmaly. Nirakda bolmaly. Bize iň esasy gerekdat häzir ruhsatnama gerek bize. Yerli hökümetten bize ruhsatnama gerek. Eger şu aýyň aýagyna çenli New York ýene ruhsat bermese, onu biz başga ýerde geçirmekçi. Haýsy ştat ruhsat berýär, şo ýere gitmekçi. Inni men oturan yerimden gaty uzak näme? Washington. Onda da men şowun daňmyna turarym, giderim. Daňdan 4'te bolsun, 3'te bolsun giderim, turarym, bararym, ederim. Berekelle. Ya o çelli yine de şu Amerika'daki vatandaşlarımıza Türkmenistanlılara o tadidine Türkmenler dörlü milletin vekili yaşar Türkmenistan'ı. Hem yine bir gazet yüzlenir sapara öyle çağırır yani Narcan'la başka kim var yüzlenecek çıkıvermeli. Siz yana ettiniz da yemi tekasta gibi. Benim bir yerini tanıyan adınaydı oturmayın Colorado'da yaşap yok. Neden gelen pozisyon ya jurnalist vekillerinin bir. Olam isteyendir belki. Kardeşlerin vatanın şotaydı. Gayret et. Senin ayağından ulu maşgalar olup yaşap yok şotaydı. Onun eğer Texaslılar etmeyecek olsa bir tane Texas'a gitmeli var. Yani samolyotta uçamada bir de 7-8 saat uçmalılar berden. Doğru. Onu näme? Şu urlukça maslahat bilseniz tamamlayın. Tuğulimi saat yarıma gola gurlatdır. Ay bu. Bolýar. Bolýar çarynda ýere döwür yaparsa bol. Hawa, Tanrı yalkasyn edýän işlerinizi. Ýollaşmaňyzda da hemmejini bir tarapdan köp dogay salamaýdym. Saglyklykda görüşeli. Saglyklykda görüşeli. Sag bolun. Hadi sag bolun.